Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Düýelerin arasynda dören mama keseli Balkana täzeden dolandy. Geçen ýylyň güýz aýlaryna Balkan welaýatynyň etirek etrawyna düýelerin arasynda dören keselçilik welaýatyň türkmenbaş hemde bereket etraplaryna täzeden ýüze çykyp başlady. Bu barada Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçysy 11-nji martda habar berdi. Soňky 10 güniň dowamynda Balkan welaýatynyň türkmenbaş etrawynyň hemde bereket etrawynyň medeni zonadan 300-350 kilometr demirgazygynda ýerleşýän owalaryna düýelerin arasynda mama keseliniň ýüze çykyp uğranlygyny owa ýaşaýjylary hususan düýelerin eýeleri gurrun berýärler diýip habar çaýtdy. Onuň sözlerine görä Agdalýan çäklerde ýerleşýän Goýmot, Göktöpe, Garaýman, Awlamuş, Gumsepşen we Düwünçi ýaly owalarda dünýä inýän köşekleriň 5-den 3-üsi ölü dünýä inýär. Yerli düýedarlaryň azatlygyň habarçysyna gurrun bermegine görä bu etraplaryň çägindäki düýeleriň arasynda mama keseline uçuran düýeler agdyndan ak köpük getirýär. Kellelerini yer urýar. Düýedarlar düýelerin arasynda dören kesel boýunça welaýet we etrap häkimliklerini arza bilen ýüz tutýarlar, kömek soraýarlar. Habarçynyň sözlerine görä häkimlikleriň jogapkär işgärleri düýedarlary "Siziň düýeleriňiz siziň öz hususy ýeçiliňizde. Şonuň üçin muňa siziň özüňiz çäre tapmaly" diýip jogap berýärler. Haýsy bir gapyda düýe ölüpdir diýip biz beýleki işlerimizi iýdi süýşürmeli diýip häkimligiň resmiýleri sözleriniň üstüne getirýär. Bu owalaryň ýaşaýjylary ata-baba düýedarçylyk bilen meşgullanyp gelýär diýip habarçy belleýär. Ýatdasak Azatlyk Radiosy Balkan welaýatyna düýelerin arasynda dören kesel we munyň bilen baglylykda welaýatyň çägini düýe etiniň gadagan edilmegi barada geçen ýylyň 30-njy oktýabryna habar beripdi. Azatlygyň habarynyň ýygy noýabryň başynda ýurdun veterinariýa gullugynyň ýurt boýunça hemde welaýet derejesinde düzülen 10 adamdan ibaret topor Balkan welaýatynyň Madow owasyna baryp barlyk işlerini geçirdi. Şonu etirek etrawynyň Madow owasy düýeleriň arasynda dören ölüm wakalary sebäpli karantina alınıpdy. Veterinariýa gullugynyň ýörüýti topor 3-4 günnäp dowam eden barlyklarynyň netijesinde mama keselinden ölýänligi güman edilýän düýeleriň aslyny açlykdan ölýändigini aýtdylar. Hemde yerli ýaşaýjylary bu arada dowul turuzmalygy tawsyrypdylar. Şeýle-de oktýabr aýynda Balkan welaýatynyň etrek we Eseňul etraplaryna kesel ýokaşanlygy güman edilýän 200-den gowrak düýe daşyna symaýlanan meýdanlarda saklanypdy. Balkan welaýatynyň maldarlary düýedarçylyk bilen giňden meşgul bolýar. Yerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä düýe eti etiň beýleki görnüşlerinden şol sany sygyr etinden has arzan bahadan satylýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti veterinariýa gullugynyň işgärleriniň açlykdan ölendigini aýdýan düýeleri barada mundan ozal hiç ýyl habar bermedi. Yerli düýedarlar düýeleriň arasynda dören kesel bilen baglylykda häzirki wagtda çykalygy gözleýär.